Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşlar. Baqy tarafi yurdumuzdaki täzelikler we habarlarla tanıştıryan Watan habarlar gepleşmede başlayas. Yurdumuzun Aqal, Balkan, Daşoğuz, Levap we Marwalatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentimizin 24 awgustda sanly video aragatnaşyk arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň ýollary keskitlenli. Maslahatlar aýratyn ýokary iş çeňligi bilen tapawutlandy. Olarda yurdumyza ýaýwanlandyrylan giň erimli özgertmeleri amala aşyrmak, mewsumlaryň owakyjylygy işlerini guramaçylykly geçirmek, Türkmenistanyň betaraplygynyň 25 ýyllyk münasibetli desgalyň ulanylmagy berilmegine taýýarlyk görmek bilen bagly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Maslahatlarda çykyp geplen adamlar arkada prezidentimizden sany video aragatnaşyk arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan wezipelerini, şunyň baş wezipeleri hökmüni häsiýetlendirdiler. Munyň öňde şunyň itaty wezipelerini ýerine ýetirmek bilen baglanşyklylar. O Senaat toplumyny Türkmenistan betaraplygyň mekany ýeliniň galy kişine taýýarlyk görmegiň, her bir işi ýürütme ýylnama laýyklykda ýerine ýetirmegiň, tohumlyk buğdaýy ýokary hil derejesine taýýarlamagyň, sürüm tekizleme işlerini göwnüjä geçirmegiň, suw serişdelerine netijeli peýdalanmagyň möhümdigi bellenildi. Çykyş edenler agaltyn mewsum arada durup geçmek bilen gowy meydanlaryna değişli işleri geçirilenle aratenki qadalaň dogry berja edilmeginiň ähmiýetini nagtadylar. Şonuň ýalam güýdki buğdaý ekişiniň ýokary hille gysga möhletde geçirilmeligini, sonra olary toplumlaryň ýyda edilmeginiň geljek ýyllaky bolgaly hasylynyň gyrewdigi bellenildi. Şonuň bilen baglykda öňde durýan möhüm çärelere zerur bolan owakyjylyk tehnikalaryny, enjamlaryny, şol sany paýta ýygyjy kombaýnlary, ekijileri, awtologları, şeýlekem kabul ediş harmanhanalaryny hemde paýta rasylaýjy kärhanalary guramaçylykly taýýarlamak baradaky meselelere aýratyn ünserildi. Degişli düzümden sağlaşıklı işini, dayıkanlığın yokuru öğünürçülüklü zähmet çekmek we din çalmak üçin, ähli şertlerin dörüdülýäni üçin çykyş edenler, hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Mewsumlaryň owakyjylygy işlerini berk gözegçilikde saklanylmagy hemde paýta ýygan mewsumnyň we göýzlik buğdaý ekişiniň toplumlaryň esasy gurulmagyna aýratyn üns bermegiň zerur donataldy. Buğdaý ekiljek ýerleriň öz wagtyna sürülmegini hemde tekizlenilmegini, tehnikalaryň we ýürütülüşdirilen enjamlaryň ekişe dogry taýýarlygyny, şeýle daýhanary ýokary hili tohumlar bilen üpçün etmeli. Hormatly prezidentimiz goýulýan paýta ýygan mewsumnyň guramaçylyk meselelerini çözmäge değişli derejede çemeleşmek, ýetişdirilen hasyly ýetgizýäne almak, aýuly saklamak goýunça öz wagtyna çäreler görmegiň möhümdigini belleýär. Bu mewsumy ýokary guramaçylyk derejesine geçirmege aýratyn ykjyn taýýarlyk görülmeliler hemde taýýarlyk işleri ýene däwrgede gözden geçirilmeliler. Buğdaýyň bereketli hasyly güneşli diýarymyzda ady gowpsuzlygynyň öpçün edilmeginiň möhüm şertidir. Gowaçylara ýokary derejede ýyda etmegiň, ekinleri ziýankeşlerden ygtybarly goramagyň, gök we bakça ekinleriniň bol hasylyny kemale getirmegiň, paýta ýygmagy ykjyn taýýarlyk görmegiň wezipeleri barada da maslahatlarda jekmejik gurrun edildi. Bu işler toplumlaryň hemde ýürütme ýylnamalary boýunça ýerine ýetirilmelidir. Paýta kabul edýän kärhanalary, olaň bölümlerini mewsuma taýýarlamak boýunça işler göwnüjä gurulmalydyr. Häzirki günläň her bir pursatyna ýerine ýetirilýän işler ýylyň ýokary netijeleri bilen jemlenilmeginiň kepildir diýip maslahatlarda çykyp geplen adamlar beýlediler. Şeýleki maslahatlarda mallarçylyk puwdagyny ösdürmegiň wezipelerine de üns çekildi. Milli liderimiz ýurdumyzda azyk bolçylygyny öpçün etmek meselesiniň üstünlikli çözülmegine möhümdigini hem işini agtaýar. Bu maksat bilen mallarçylyk önümleriniň öňürilişini artdyrmak, bu puwdagyň otýym binýadyny puwturlandyrmak zerurdyr. Yerlerin netijeli peýdalanmak, owakyjylyk önümleriniň öňürilýän mukdaryny artdyrmak arkaly owa tenagy toplumynyň kuwwatyny amala aşyrmagyň möhümdigi barada aýdyldy. Şunun bilen baglykda güýzlük yer almanyň, dürli göýek önümlen kant çugunynyň ösürilip ýetişdirilmegine, olary aratenikanyň kadalaryna laýyklykda ýyda edilmegine, ýygnalan hasylyň değişli derejede saklanylmagyna aýratyn üns berilmelidir. Milli liderimiz tutuş ýylyň dowamyny ilatyň tergöýek önümler, yer alma we beýleki azyk önümler bilen bolelýän öpçün edilmeginiň möhümdigini aýdýar. Munyň üçin sowadyjy amarlar gurmak boýunça alınıp barylan işlere jogapkärçilikli çemeleşmek barada düýüpli gurrun edildi. Hormatly prezidentimiz owa senaty toplumyny işleň ýagdaýy bilen bir hatarda ýaşaýyş durmuş meselelerini toplumlaryň esasy çemeleşmegiň zerur donaýar. Şunlukda gyş mewsumyny ykjyn taýýarlyk görmek, gurulýan desgalary öz wagtyny ulanmaga bermek bilen bagly meseleleri, şeýlekem ýangyn howpsuzlygynyň kadalarynyň puwta berja edilmegini hem işe gözegçilikde saklamak zerurdyr. Gyş döwrü üçin otýymlyk ähtiýaçlaryň wezipelerini üns bermek bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar bu işleň häzirki ýagdaýyna giňişleýän seljirme berdiler hemde bu babatda öňde durýan wezipeleri kesgitlediler.
Şalynyň gançygynyň bol hatylyny kemale getirmek boýunça alınıp barylan işler we öňdüdürgen wezipeler hakynda da maslahatlarda giňişlen gurrun edildi. Munyň özi adyk bolçulugyny ygtybarly üpçün etmäge münasip goşantyr. Bu abatdaky işler toplumlaryň alınıp barylmalydyr. Maslahatlarda ýanyň howpsuzlygynyň düzgünlerini puhta berja etmek boýunça durmuşa geçirilmeli işlere de üns çekildi. Bilim ojaklaryna, saglyk goraýyş idaralaryny, ýaşaýyş jaý toplumlaryna kış mewsümine ýokary derejede taýýarlamak hakynda maslahatlarda netijeli gurrun edildi. Bu abatda jemaat hojalygy kärhaneleri aýratyn işçilik görkezmelidirler. Bilimler we talip ýaşlar gününe ykçam taýýarlyk görmegiň wajyp wezipeleri hakynda maslahatlarda berin gurrun edildi. Milli senenamamyzda münasip orun tutýan bu senede geçirilýän dabaralar çağalan köňül eslerlerine laýyk gurulmalydyr. Maslahatlarda hormatly prezidentimiziň ýürüýtek kararlaryna hemde owa özgertmelerine laýyklykda bina edilýän desgalarda işleň alınıp barylşyna dogry seljerme berildi. Şanly seneler münasibetli ulanylmagy berilmegi gözüňde tutulýan desgalarda işleň ýokary hili derejesine üns bermek möhümdir. Olar bellenen möhletlerine ulanylmagy berilmelidir. Şunu hiç bir iş ünsden düşürilmelidir diýilip çykyşlarda aýdyldy. Owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilşi, ykdysadyýetyň ähli ulgamlaryna meýilnamalar berja edilşi barada aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar gahrman arkadamyň bu abatda ähli şertleri döredip berýän onu üns çekdiler. Bu bolsa wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmäge dogry mümkinçilik berer. Çykyp geplen adamlar hojalygy dolandyrmagyň täze we öňdebarjy, ylmy esaslanýan usullaryny ornaşdyrmagyň meselelerine de üns çekdiler. Maslahatlarda taýly goraýşylgyny işleri taýyk guramak, adamlaryň arasyna düşünürş wagty işleriniň ýygyderli geçirilmegini ýola goýmak boýunça da wezipeler ketgitlenildi. Maslahatlarda garaşdyrylmyň 29 ýyllyk, baky bir taraplamyň 25 ýyllyk şanly senelerine ykçam taýýarlyk görmek boýunça öňdüdürgen wezipelere de üns çekildi. Şanly seneler münasibetli gurulýan dabaralar adamlary dogry gurşap almalar hemde olarda garaşdyry baky bir tarap döwletimize bolan söýgüni artdyrmalar diýilip çykyşlarda bellenildi. Maslahatlarda ýaşaýyş durmuş maksatly binalary gurmak boýunça alınıp barylýan işler barada aýtmak bilen olara gatnaşyjylar güneşli diýarymyzda döwlet adam çöýnürdiýen hemişelik görülgäniň barhary başlanýanyny buýsançly belediler hemde gahrman arkadamyzda bolan hoşallyklaryny beýan etdiler. Bu işler döwletimiziň ykdysady ösüşlerine güwe geçýär. Milli liderimiz ilatyň durmuş ýaşaýyş şertlerini ýygyderli ýokarlandyrmagy, bina edilýän desgalarda işleň barşyna gödegçilik güýçlendirmegi talap edýär. Bular barada da maslahatlarda giňişlen gurrun edildi. Mektepleň çağlar waglarynyň ýaşaýyş jaýlarynyň ýeradaş ulgamlaryny deýişli ulanç ýagdaýyna getirmek, zerur bolan halatyny olary abadlamak zerur bolup durýar. Arkada prezidentimiz dünýäde emele gelen ýagdaýlary nazar alyp, ilatyň saglygyny goramak meselesini hemişe üns merkezine saklamak zerurdygyny belläýär. Jemgyýetde sagdan durmuş ýerelgelerini giňden wagt etmek, beden terbiýe we sport bilen meşgullanmagyň ähmiýetini düşündirmek barada gurrunlary da uly üns berildi. Vilayet häkimliklerine geçirilen maslahatlarda Türkmenistanyň prezidentiniň ýordamyda 2020-2025 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barylýan işlere, halk hojalygynyň ähli ulgamlaryna hemde durmuş ykdysady düzümlerde işlen gurulşyna, hormatly prezidentimiň ozal beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişine seljerme berildi we wezipeler kesitlendi. Maslahatlara gatnaşyjylar arkada prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şuun, Daşary işler ministrligini, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýurdumyzyň daşary siýaset edarasynyň ýol başlygynyň, hemde Iran Islam Respublikasynyň ýol we şäher guruluş ministri Muhammed Islamiyň arasynda onlaýn görnüşinde duşuş geçirildi. Duşunda wamyna taraplar Türkmenistanyň we Iranyň arasyndaky işçiň käsete eýe bolan gepleşikleriň ýokary derejesini hem iki ýurdun başdanlarynyň durly ugurlary boýunça hyzmatdaşlygy potolanylmagy bolan ygtyýarlyklaryny bellediler. Taraplar iki taraplaryň gün tertibinde riwayet meselelerini hususan sewda ykdysady gatnaşyklaryň ilerledilmegi boýunça hyzmatdaşlygyň möhüm meselelerini ara maslahatlaşdylar. Hususan uly ustaşar gatnaşyklaryň potolanylmagyna demir ýol arkaly ýük taşamagyň gadaly ýagdaýda saklanmagyny üpçün etmegiň wajypdygyny aýratyn üns berdi. Taraplar iki taraplaryň özara gatnaşyklaryň mundan meýlekde potolanylmagyny ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen-Iran hökümetleri toparynyň ähmiýetli ornuny bellediler. Ulag we kommunikasiýa senagat owa we suw hojalygy ulgamlary boýunça hyzmatdaşlygy mundan meýlekde giňertmegiň ýollary bar diýip pikir açdylar. Gaýsy döwürde kiçi we orta telekeçiligi ösdürmek babatda giň ýerimli özgertmeler durmuşa geçirilip, ýurdumyzda öňdürilýän harytlariň bolçulugynyň dördülmegini işewur telekeçiler öwä münasip işler alyp barýarlar. Her aýda gazanýan belen sepkitler aýratyn bellälikdir.
Azyk önümlerinin bolşulugynyň döredilmegine ýurdumyň Lewap welaýatynyň telekeçileri de münasip oşantlanýarlar. Sevitiň işe görleri ilatyň ösen isleglerini nazarlanmak bilen ýylyň-ýylyna azyk önümleriniň täze görnüşleriniň önemçiligini ýola goýýarlar. Saýyt etrawynyň awşy daýhan birleşigine kesinaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan her gün haryt nişany ýoksusy önemçilikde taýýarlanýan önümler ýokary hil derejesi bilen ila darasyna ulisegden peýdalanýar. Önemçiligi dünýäniň ösen döwletleriniň öňde barjy tehnologik enjamlary ornaşdyryldy. Esasan bir ýerde her gün haryt nişany süýt we süýt önümleriniň önemçiligi üstünlikli ýola goýuldy. Önemçilikde kergize günüde sygyr süýdüniň 2,5 tonna süýt gaýtadan işlenip, süýt we süýt önümleriniň durly görnüşleri öňürilip ilata getirilýär. Önümek üçin gerek bolan çiğ mal telekeçiniň özüne bar bolan iri şakly mallardan alınýan şeýlede şahsy hojalyklardan satyn alınýan sygyr süýdüniň hasabyny öpüşün edilýär. Bir ýerde buğday uny goşulyp düdümi baýlaşdyrylan, gowurulan yer almasynyň 5 görnüşi durly tagamly unudylyp gowurulan çörek bölejikleriniň 6 görnüşi taýýarlanýar. Kämil enjamlar bu istegli önümleriň günne 36 000 gabyny taýýarlamagy mümkinçilik berýär. Lewapda telekeçiler eşretli zamanamyzda hususiýetçiler üçin döredilýän giň mümkinçilikler, ýygyňdaly döwlet gollawlar üçin gahrman akademiyada hoşalyklaryny beýan edýärler. Hormatly prezidentimiň ýurdumyň telekeçilerine berýän kömekdir gollawlar netijesinde berkarar döwletimiň bagtyýarlyk döwründe hususy ulgamyň önümçilik kuwat kämilleşip, bazar gatnaşyklaryny bätiçik okyply, ýokary hili önümler öňürmekde uly ösüşler gadanlýar. Eşegur telekeçileriň ihlasy bilen yerli çiğ malyň hasabyny öňürleýän gurulşyk önümleriniň möçberleriň barhartýar. Mar welaýatynyň Owzhan etrafyndaky Ağa ýany hususy kärhanasyny agaç gyrnysynyň dykyllandyrylan gatlygyny öňürmekde işler sağlaşykly ýola goýulýar. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzda hususy ulgamyň orunyny ýokarlandyrmak barada edýän aladalarynyň ruhlandy ýakme çekýän Owzhan etrafyndaky senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Ağa ýany hususy kärhanasynyň bu ýeri görünmli önümçilik desatynyň işleriniň esasy maksady halkymyzyň guruş önümlerine bolan ösen islegini kanagatlandyrmakdan ibaratdyr. Ýurdumyzda ilkinji bolup Gowaçadan we Ağaç garyndysynyň önüme öndürýän bu desganyň umum tutýan meýdan 3,5 hektar bolup, onda önümçilik, ýylmajy, laminirleji we barlahana bölümleriň binalary ýerleşýär. Bu bölümler dünýäniň ösen döwletleriniň ýokary tehnologiýaly enjamlary bilen üpsün edildi. Ölümçiligiň çiğ malynyň 70 götürüminiň Gowaçadan we Ağaç garyndylaryndan bolmagy desganyň esasy aýratylygdyr. Ağaç garyndysynyň dykyllandyrylan gatlan taýýarlamak üçin zerur bolan yerli çiğ mal ilkinji nowatda barlahana bölümine gözden geçirilip, onuň dykyllygy we çiğliligi barlanýar. Soňra ölümçilige goýberler. Gowaça baldaklary iri we maýda görnüşli owradyjy enjamlarda owradylyp, oňa ýörüte ýelim garylýar. Soňra ýokary we gyzgyn basyşly enjamlardan geçirilip, kesici enjama barýar we ölçeg laýyk kesilip taýýar önüm görnüşine getirilýär. Bu ýerde önümleriň ýüzüne durly renkli laminat örtügini tutmak işleri hem sağlaşykly ýola goýulýar. Ýokary hili taýýarlanýan renkli önümler durly görnüşli mebelleri, tekçileri we gapylary ýasamakda, diwarlary örtmekde we beýleki gurulşyk işlerine ulanmak üçin amatly gurulşyk önüm bolup durýar. Bu hususy kärhana işerki bazarlarymyzda halkymyzyň bu önüme bolan islegini kanagatlandyrmaga uly ýardam edýän kärhanalaryň biridir. Türkmen telekeçileriniň ihlasy bilen bina edilen bu kärhanada her aýda şular ýaly ýokary hili gurulşyk önümleriniň uly tapgyry öndürilýär. Bu kärhanada geçen ýylyň değişil döwrü bilen deňeşdirilen önümçiligiň depkiniň hassa ýokarlanynyny aýratyn bellemek gerek. Bu ýerde esasan uzylygy 2 metr 75 cm, iňi 1 metr 83 cm, galaňlygy 16 hemde 18 mm barabar bolan gurulşyk önüme öndürilýär. Bu önümler bilen häzirki wagtda esasan içerki bazarlarymyz üpsün edilýär. Ýurdumyzyň bir taraplygynyň 25 ýyllyk bayramyny uly rahmet üstünlikler bilen garşylamagy maksat edilýän bu kärhananyň işçileri şuwlar ýokary hili gurulşyk önümlerini öndürmekde hassa joşgully rahmet çekýärler. İçerki bazarlarymyzda gurulşyk önümleriniň bolşulygyny üpsün etmek baradaky işlere münasip goşantlaryny goşýan bu hususy kärhananyň telekeçileri ýurdumyzyň hususy ulgamyny ösdürmek barada uly işler alyp barýan hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzyň senagat taýdan ösüşiniň ýokary depkine eýe bolmagy köp taraply ösüş bilen berk baglanşykdyr. Şunu daşary ýurtlardan getirilýän harytlariň orun tutýan önümleriň öňürilmegi esasy ugur bolup durýar.
Her bir bayramçylygy zähmet sowgatlary bilen garşylamak hormat prezidentimiň il ýurt bähwidine gönükdirilen özgörtmeler netijesinde ösüşleriň belentliklerini tarap önemli öňe barýan watanymyzda asyrly däwe urly. Täze okuw ýylynyň öň sirasynda Aşgabatdaky Aýbölek mebel kärhanasynyň demir önümleri bölüminde işler ýokary depgini alınıp barly. Bu ýerde mektep partalary, degişli serişleri önürli. Daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleriň özümizde önürilmegi aýratyn bellälikdir. Bu iş hormat prezidentimiň degişli uğurda keskitden wezipelerini üstünlükle amalaşdyrylýanyny görkezýär. Hormat prezidentimiň ýurdumyzda telekeçilik ösdürmekligi äkli şertleri dördüp bermegi, milli önümçiligiň ýokary derejede ýoly goýulmagyna mümkinçilik berdi. Önümler häzirki wagtda isleleri görä taýýarlanýar. Öňde barjy toplumda şu ýyl mektep partalarynyň 20 000 goly taýýarlanlyp, sargyt edijileri urduly. Dünýä ülümlerine laýyk gelýän ýokary hili önümler ýurdumyzyň orta we ýokary okuw mekteplerini, çağlar baglaryny bedeýär. Döwrüwap işlemegi baş ýörülgeden kärhanany künärmenleri eksport babatdaky mümkinçilikleri öwrenýärler. Geljekde önümçiligiň gerimi giňirdelip, uly islew bildirilýän önümler taýýarlamak meýilleşdirilýär. İşleriň sağlaşykly alınıp barylmagy göz öňüne tutulan meýilnamalar ýerine ýetirmäge, hususan daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň orun tutýan halitleriň öndürilmegine mümkinçilik berýär. Döwrüwap önümçiligiň ýoly goýulmagy hormat prezidentimiň ýurdumyzyň senagat taýdan ösüşini ýokurlandyrmak boýunça öňde goýan wezipetiniň oňuň çözülmegi bilen berk baglançykdyr. Türkmenistanda öndürilen partalar, mektep serişçileri daşary ýurtlardan getirilýän önümlerden epesi arzandyr. Kärhanada önümleriň hilini ýokurlandyrmak baradaky mesele häzirki wagtda esasy uğurlaryň biridir. Hormat prezidentimiz häzirki döwürde dünýäniň öňde barjy tejribeleriniň işiň öwrünilip, işi döwrüň talabyna laýyk derejede ýöretmek üçin ähli taýlalaryň edilmeligini hemişe belleýär. Milli ykdysadiyetimiň ähli ulgamlaryny täzeçil usullaryň ornaşdyrylmagy, dünýäniň öňde barjy tejribeleriniň we ilmiň ýokary gazananlarynyň işiň öwleşdirilmegi üstünlükleri üçin edýär. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe önümçiligiň ösüşini ýokurlandyrmagy ul mümkinçilik açılýar. Ol hormat prezidentimiň taýlasy netijesinde ykdysadiyetimiň dürli uğurlaryny amalaşdyrylýan özgörtmeler bilen berk baglanşykdyr. Toplumda häzirki günlerde işler ýokary depgine ýolýar. Hormat prezidentimiň telekeçiligi, hususiýetçilik ösdürmek boýunça durmuşy geçirýän özgörtmeleri önüm öndürjileri täze üstünlükler ruhlandyrýar. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe hormat prezidentimiň alyp barýan il ýurt bähwitli işleriň netijesinde ýurdumyzyň himiýa senatyna da ul ösüşler gadanýar. Milli liderimizin ýurdumyzda dünýä bazarlaryna ul islew bildirilýän önümleriniň dürli görnüşlerini çykarmaga niýetiniň täze tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan häzirki zaman önümçilik disgalaryny döretmek boýunça beren görkezmeleri esasynda gurulyp ulanmaga berilen Ahaly welatynyň Änew şäherine ýerleşýän Arassylaýjy hususy kärhanasy munyň aýdyň suwtnamasydyr. Ahaly welatynyň Änew şäherine ýerleşýän dünýäniň iň öňde barjy ýurtlaryny önülen enjamlar ornaşdyrylan Heş harit nişany hususy kärhanasynyň baş maksady günnelik 10 tonu ýuwjy serişleri önürmäge niýetlenýär. Bu kärhana 2 hektar meýdana ýerleşip, onu arasaçylyk serişleriniň 20 goly önürilýär. Ýergilene aýsak bellemeli zatlaryň ýene biri Büýdegurwap kärhanada häzirki wagtda hormat prezidentimiň saglyk döwlet maksatnamasyny amala aşyrmak çäklerini gigiyeniki temizleyici antibakterial serişleriniň birnäçe görnüşleri öndürilip, ilat köpçüligine getirilýär. Hemem halkyň ösen islegini kanatlandyrýan arasalyjy serişde bolup, uly islegini peýdalanýar. Büyük köp görnüşi önümler kärhananyň halkymyza günnelik zerurlaryny arasaçylyk serişleri bilen bir kemsiz üçine diýendigini, hemem daşary döwletlerden getirilýän önümleriň ornuny tutýan önümleri talaba laýyk ýokary hili önürip bilýänini görkezýär. Kärhanada önürilýän önümleriň her biriniň döwrüň ösen tarabyna laýyk bolmak üçin hil gödöwçiligine geçirýän barlakhana bar. Döwrüwap Heş arasalyjy hususy kärhanasyny önürilýän temizleyici serişleri gaplamaklyga niýetlenen plastik gaplar kärhananyň buýrmalary esasyna getirilýän bolsa, yarım taýýar gaplar büýük kärhananyň özüni gyzdyrylyp soňra bolsa çişirilip taýýarlanýar. Türkmenistana beýtaraplyk mekaniýanda kärhananyň ruhy bilen eşgärleri ýurdumyzda telekeçilik hem hususiýetçiligi ösdürmekde döredip berýän giň şertler üçin gahrman arkadamyda alkyş sözlerini beýan edýärler. Hormat prezidentimiň owa hyjylyk ulgamyny ezgilerini ösdürmek, owa adamlarynyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokurlandyrmak barada edýän taýsy taýlalary ýurdumyzyň zähmet söýür babadyhanlaryny täze dähmet üstünlüklerini ruhlandyrýar. Milli liderimizin taýsy taýlasy zähmet söýür babadyhanlarymyzyň tutan ýerli zähmeti netijesinde ýylyň-ýylyna owa hyjylyk önümleriniň bol hasyl kemaly getirilýär. Esasy azyklyk önüm bolan gallanyň, şeýle-de ýurdumyzyň milli baýlyklarynyň biri bolan paxtanyň bol hasyly bilen bilelikde ata-babalarymyzyň baý tejribesi netijesinde insan saglygy üçin ören peýdaly.
yokumluk derecesi ýokary bolan azyklyk ekinleriniň, şeýle mallar üçin otymlyk ösümlikleriniň dürli görnüşleri ekilip, olaryň bol hasyl kemaly getirilýär. Munyň şeýledigini Lewap bulatynyň zähmesi gök ekrançylarynyň ahlas we zähmet siňdiren ekrançylyk meýdanlaryny synlanynda da aýdyn göz ýetirýär. Iqbalny ýene toprak bilen baglan Lewap vilayatynyň zähmet babadyxanlary esasy owu hojalyk ekinleri bilen birlikde sakabatly türkmen toprağynyň bereketini we tagamyny özüne jemlegen, ýokumlygy, insan saglygyna peýdalygy, tagamlylygy bilen tapawutlanýan, şeýle hemmallardan alynýan önümleri ýokarlandyrmak maksady bilen otymlyk ekinler bol hasylyny kemaly getirýärler. Vilayatyň beýlek etraplarına bolşýaly hojamady etrapynda da ýerden ýylyň dowamyna bir neçe gedek hasyl almagy mümkinçilik bergen, toprağın guruplanmagyna ýardam edýän, aralyk ekinler ekilip insan saglygy üçin ören peýdaly, mallar üçin ýokumlyk derejesi ýokary bolan otymlyk ekinler, jöwen, günebakar, mekka jöwen, dary ýaly ekinler ekilip olardan bol hasyl alynmagy aýratyn bellerlikler. Buğday hatyry ýygnalan ýerleri ekilýän, aralyk ekinler birim jöwendir. Jöwen gadimiýetden beri ata-babalarymyz tarapyndan ekilip gelinýän gadimy ekinler biri bolup, onuň azyk hökmüne dagara nany, ýarmy nahary taýýarlanlypdyr. Onuň düzümine adam beden üçin peýdaly maddalaryň köp bolmaklygy, dürli söküllüklere garşy görüşmek ukybyny ýokarlanyrýar. Vilayatda ekilip bol hasyly kemaly getirilýän ekinler ýene de birim çylşyrymly güller maşgalatyna deýişli bolan günebakardyr. İlki wada bedew hökmüne ekilen günebakar häzirki wagtda esasen azyklyk ýağ almak üçin peýdalandy. Günebakaryň ýokary ýyly görnüşiniň ekilen ýeriniň her hektaryndan 35-36 sentner hasyl alyp bolýar. Onuň tüzümindäki ýagy muktary bolsa 50-60 götürme deňdir. Günebakaryň künjarasy owu hojalygyna mallar üçin ören ýokumly otym hökmünde peýdalanýar. Günebakaryň maňzynyň daşky böleginiň maliyiminiň peýdaly goşunyny hökmüne ulanylýanyny aýtmak möhümdir. Lewap vilayatynyň babadyxanlar tarapyndan aralyk ekin hökmüne ekilýän ösümliklerin ýene de biri mekka jöwendir. Onuň azyklyk we mallar üçin otymlyk hökmüne peýdalanylýanyny aýtmak möhümdir. Mekka jöweniň ýeňil özleşdirilýänligi, düzümine adam beden üçin zarur bolan mineral maddalary, vitaminler we ýağlaryň köp mikdarynyň bolmagy, onuň gulpanyň düzümine dürli vitaminler we kislatalyň ýeterlik mikdarynyň bolmaklygy, Mekka jöweni ýokary biologik we iýmet gymmatlyklary bolan melhem ösümliklerin hatarına goşýar. Mekka jöwen mallar üçin ören peýdaly otymlyk ösümlik hatarlanýar. Vilayatda ekilýän aralyk ekinler ýene de biri däneldir maşgalatyna deýişli bolan darydyr. Daryň süwsesinde 200-den 1200-çeýle däne bolup, onuň hasyllygy 14-17 sentnera deňdir. Daryň samany mallar üçin ýaramly we ýokumly ot hasaplanýar. Umuman ene toprakdan bol hasyl almaklyga mümkinçilik bergen, toprağın guruplanmagyna ýardam edýän aralyk ekinleriň dürli görnüşlerini ekip, bol hasylyny kemaly getirýän Lewaply babadyxandan işleri üstünliklere beklenýär. Hormat prezidentimiň täsir taýlat netijesinde ýurdumyzyň welaýatlaryna urulýan döwrewap ýerleşganlarda ýetişdirilýän owa hojalyk önümleri ýylyň issenik basyny ak badarlarymyzy ter gök önümleri bilen üpçün etmäge ul ýardam berýär. Bu asylly işlere Mar welaýatynyň edermen telekeçileri pek zähmetler bilen özleriniň goşuntlaryny oşýarlar. Öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýan Sakarçay etrawynyň Geňiş Deýhan birleşiginiň çäýine ýerleşýän Ferhat Hojalyk jemgyýetiniň ýyldysxanasyny zähmet çekýän telekeçiler hem ýyldysxana şertlerine köp ýyllyk ösümlik bolan banany östirip ýeşdirip Türkmenistan beýtaraplygyň mekan ýylyna onuň bol we bitkili hasylyny ýygnamagy ýerişler. Beqara döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne türkmen telekeçileriniň işeguli hyzmatdaşlygyny artdyrmak barada edilýän aradalar, döwlet tarapyndan olary berilýän gollawlar we ýeňillikli qarz puluň hasabyna hususy önüm öňdürjileriň dörjülükli zähmet çekmäge amatly şertler dördiýär. Basyrla başlangyçlary özlerine ýol ýolgeden işleýän işegur telekeçiler ýylýurt bähbetli işleri amala aşyrmak bilen halkymyza zerre bolan önümleri öndürmekde oňun iş netijelerini gadanýarlar. Hormat prezidentimiň hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak barada edýän biýmeşür aladalarynyň netijesinde Sakarçay etrawynyň Geňiş Deýhan birleşiginiň şäherine gurulan bu ýyldysxananyň umum tutýan meýdany 1 hektara barabar bolup, onda bananyň 2000 düýbi ösdirilip ýetişdirilýär. Ulu gowrumly bu ýyldysxana hojalygy ýokary hili howa alys-çalys injamlary, damjalaýyn, ýagşy we ömür görnüşli suwar şemem ýyllyk ulgamlar bilen üpçün edilenler.
işewur telekeçilerin ihlasly çekýän zähmetler netijesinde bananyň her bir düýbi damjaryn usulla suw taşytly ulanmak arkaly suwaryp suwuň düzümine yerli we goşmaşa dökünler garylyp iýmitlendirilýär. Gownaja idagi yeterilip bizim howa we toprak şertlerimizde uýgunlaşan banan üstünlikleri özüniň hasyllaryny hem bollukly nesilýär. Mehriban akademiyanyň daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň ornuny tutup bilýän önümleri öndürmek we olaryň meşhurlaryny artdyrmak barada edýän görkezmelerini ýerine ýetirmekde tutan yerli dähmet çeken Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Ferhar Hojalyk Jemgyýetiniň telekeçileri şu günler bananyň her bir düýbüni ihlasly ýygyp etmek bilen oň ýetişen hasyllaryny ýygnamak işlerine de girişdiler. Banany ösürip estirmekligiň aýratynlyklary daşaryurt işewurlary bilen işçen hyzmatdaşlygy ýola goýmak arkaly ýerli hünärmenler tarapyndan içkin öwrenilýär. Alman gazananlaryny önemçilige giňler ornaşdyrmak maksady bilen geçirilýän işler oňy netijelerine merýär. Yerli ýaş hünärmenler ýurdumyzda ýyla çykanyş şertlerine ýetişdirilen bananyň bolkem bitkinli hasynyň her bir düýbüniň 40-50 kilogramdan gowrak hasyl eçilendigini aýdýarlar. Ýaşlar Guramasynyň Mary Vilayat Geňeşiniň agdyr işgärleri bu ýerde zähmet çekýän ýaş hünärmenleriň arasynda bolup, wagy nesihat işlerini geçirip, olaň armasyny ýetirýärler. Bu wasa zähmet çekýän ýaşlarda ulary honet duýgusyny döredýär. Ýurdumyň bazarlaryny bol önümler bilen üpçün etmäge münasip goşantlanýan işewur telekeçiler berýän kömekdir gollawlary hemde hususy ulgam ösdürmek barada edýän taýsy tagyrlar üçin hormat prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatlanlar, nursa yurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 25 awgustda saat 20-den 26 awgustda saat 20-nji boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumaty gurulugynyň berýän habar bilen tanış bolan. Balkan welaýatyny asken bulut hawa bolup, Demiradaky nordun tileskuntu 9-14 metre ýetýän şemal üser. Hawa gejesine 16-21 gradus, gündüzine 26-31 gradus. Genärki taraplaryna bolsa 23-28 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny asken bulut hawa bolup, Demiradaky nordun tileskuntu 8-13 metre ýetýän şemal üser. Hawa gejesine 16-21 gradus, gündüzine 27-32 gradus maýly bolar. Mary welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup, Demiradaky matardan tileskuntu 9-14 metre ýetýän şemal üser. Hawa gejesine 17-22 gradus, gündüzine 27-32 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup, Demiradaky matardan tileskuntu 9-14 metre ýetýän şemal üser. Hawa gejesine 17-22 gradus, gündüzine 26-31 gradus maýly bolar. Daşawut welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup, Demiradaky matardan tileskuntu 8-13 metre ýetýän şemal üser. Hawa gejesine 15-20 gradus, gündüzine 26-31 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda atken bulutly hawa bolup, Demiradaky nordun tileskuntu 8-11 metre ýetýän şemal üser. Hawa gejesine 18-20 gradus, gündüzine 28-30 gradus maýly bolar. Şeride ýurdumyz boýunça awgustdan 26-syna magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany anşylýar. Edit watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tolun bölejikleriniň möçüriniň kadydan 24 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maksat berýär. Mehriban ýerleşler, bu düzgünleri berk berjaýypsyň, ýeriň istenik basynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmede jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýalyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wabatlarda teşeresenýär. Ähli şoň özüne bolsa halkyň behfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolyň ýerleşler.